Bismillahirrahmanirrahim. Jowan oglanlar. İkimizin bilmeli görrüňi. 40'tan mer jowan bolýar. 40'tan defedäki adamda Hudaý Taala kuwat bersin, ýaşlar uzak bolsun doga etmeli. Emma 40'a ýetýän çaň rahmet çekçek jowan oglanlar. Şunu bileýliň, insan hegori ejiz, bir pençe gumdan yaradylypdyr. Sen eweni bilen seni arşa çykaryp bilmeýär. Gulmanaň tasyr, yatan ýer ýakty bolsun diýip şonu her forum ewenimiz bilen gulmanaň tasyryň öý arşyň ýanyna barmýar. Kıyamet öýü awat bolýar ki, ilagdy keramet. Emma şonu biz derejesini galdyryp perişteleň arasynda ýaşap beren insan edip bilmeýär. Fakat ewme bilen. Nem ejiz fakat ewýär. Bir neferi yamallany bilen arşyň ýanyna azamatly Hudaý Taalaň dosy milletiň arasynda gezip belki hiç kim bilmeýär. Emma Hudaý Taala bilen irtibaty saf bolup arşyň ýanyna uçup beren ewliýalar da bar. Onu yamallanyň bilen ýeriň gözüne gondurup bilmersiň hiç bolmada. Pes näme etmeli musulman dogan jowan oglanlar? Cennetde hemmemiz bile gülüp ýaşajak dogallam. Aslan şizatlar innemelle. Azalik hep hemişe bar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ki gerişlerde gezmeli insan ahlak geçipdir. Köp ýigitler gelip geçti jahandan, niyetine wara akbal bolmady. Gerdeşi keç kahve felek elinden ertir şat bolan öýlen gülmedi. Güldürmeýär daýy musulman namert dünýebi. Hudaý Taalaň mehabbeti defämde bolsun. Canım ve sellim ahirin qatreye canım şareklem boşayansa men ortada durnida doful. Men dofulmazak bolsam, siz dofulmazak bolsaň, inniki nesellere din geçmeýär musulman dogan. Din näjere geçirmeli onu aýdyp bereýin. Jiger suuz bolup musulmanlar gaýga edip beren adam bolup ýaşaýlyň. Şonu Hudaý Taalaň mehabbeti bar. Hudaý Taalaň mehabbetiniň boljak da bolsa, mehabbet barada birden aýdyň. Hazreti Musa can ala nebina ve aleyhissalatu vesselam Hudaý Taala bilen kepleşik bolup Tur dağı var ya. Tur dağda Hudaý Taala bilen kepleşýär. Tur dağda Hudaý Taala bilen kepleşenden sonra gelip Adamla bilen kepleşik bolýar. Adamla kepliýär, Musa peýgamber gusýar, istifrag etýär. Adamla kepliýär, Musa peýgamber pes berýär. Ezbet Hudaý Taalaň aşky, ezbet Hudaý Taalaň mehabbeti bitir ýokumly bolan soň insanyň bagyryndan janyndan içine ornap barýan bir ulukan azamatly nur bolan soň sonra gelip adamlaryň kef hemmes günah bulaşyp beren insanlar bolan soň olan kefi ýokumsyz görünni. Kıyamatda Hudaý bilen kepleşernide. Ýaşaýy musulman dogan. Bu wagt Hazreti İsa janyň ýanyna biri gelipdir. Ey İsa, öller diriltýän İsa jan, maňa doga et, Hudaý Taala maňa mehabbet bersin, öz mehabbetini bersin, ışkyny bersin diýipdir. Hem Hazreti İsa doga edipdi, ýa Rabbim şu bennek öz ışkyndan, magrifetinden, mehabbetinden nesip et diýipdir. Şu doga edip sonra olawadan gidipdir İsa peýgamber. Näçe wagt sonra gelipdir. Şu doga eden jowan oglany sorapdyr, näzire bol, onu ola därlidi diýipdir. Onu nerede görüp bolar? Falan dağda, falan derede, falan gawakda oham baranly şeýle asmany gözläp duran. Salam berýär, salamlananak. Barakamda elle geriye ölen ýalyk emma asmany aňgalyp gözläp duran ey musulman dogan. Muny dağdan adam bilýär. Bala dağdan adam bilýär ýalyk Hudaýyň ışkyny dağdan adam bilýär ey musulman dogan. Oham Hudaý Taala tarapdan wahy gelipdir. Ey İsa, sen on kellesini paçka bilen, keseniň bilen o bilip bilmer, biziň mehabbetimiz damtdygyňy diýipdir. Biziň ışkymyz damtdy diýipdir. Mehabbet diläýliň Hudaý Taaladan. Ýogsam dünýe diýen zat, sen adamlar bilen bile mehabbetleşjek bolsaň, adamlar hiç mi o mehabbet edip bermer? Hudaý Taala bilen mehabbet. Allahumme inni es'aluka hubbaka ve hubba man yuhibbuka ve hubba ma yuballighuna ila hubbik diýip hamma dua edýänmişdik. Birinten adamlaryň kefi täsirli bolýar, birinten adamlaryň kefi ýokumly bolýar. Ateş in bangenayu nisbat, herke in ateş nedaret nisbat diýipdir. Baýdylýan görüňlaryň hemmesi aşk bilen aýdylýar, mehabbet bilen aýdylýar diýipdir. Yusufyň arzusy Yakup ýanyna, söýgüsi bagryna derdi janyna, kimin gadyry wadyr çarhyň ýanyna Yusuf gul edip satdy ýarallar diýmek bolýar. Peýgamber gelakamda berdi diýip satypdyrlar. O da bir arzan gymmat. Pes bizde gelakamda bokurdoğumuzdan zanjyr bolsun, her nämetden sabr edeýliň. Hudaý Taalaň aşky gerek, Hudaý Taalaň mehabbeti gerek. Cennete girers, peýgamberlere sataşar, Hudaýa sataşar diýdi, umydy arzu bilen ýaşamak. Ey musulman, ikimiziň hedefi bolsa, inşallah ahiretimiz abad bolar. Ahirkysida Hudaý Taala aýtýan, geçen ummatlaryň aýtýanlary şitdi. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
sabr etmen näme işimiz bar? Biz Hudaýymyz bar diýipdirler. Siz ediyet berseňiz berin, faqdi ma antaqad innama taqdi hadihil hayatat dunya. Musa peýgamberin ýanyna Ferowna diýipdirler da, faqdi ma antaqad. Etçeň dünýeden kesersiň bizi. Innama taqdi hadihil hayatat dunya. Etçeň dünýeden kesersiň şu 5 günlük dünýä diýipdir. Biz Hudaý Taala kewasimiz we kıyamatda Hudaý razy ýagdaýda tafar. Bir Hudaý ke bir peýgamber şo bilen kepleşenni arada perde we görmändir. Sözüniň özüne aşyk bolup sonra milletlen kefine istifrag edip pes berip duran işga marifeti dadan adam kıyamatda saf boljak dünýä çakyda pes gaýrat etmeli musulman. Iki däne zat bar. Bira it ýürür kerwan geçer. Bir däle adam her näme diýsin şo. İkilencesi bir akar yerden akarmış arak. Dinle kıyamete çelim akcaktır. Şu aktıryan adamlardan bol öylüyün. Hudaý Taala hiç qaysyňyz namarda zar etmäni. Bereketli omur, arassa omur. Dine arka olup, janyňy, malyňy, omruňy dine feda etýän insanlardan bolup, Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam kıyamet ýagdaýynda hoş ýagdaýyny ziyaret edip, Hudaý Taala bilen, eşik bilen, marifet bilen, lezzete kamil bilen tökünmeyecek forsat, tökünmeyecek cennet, tökünmeyecek omur, tökünmeyecek hoşluk ey musulman doğun. Mağtum bolýan aýtmaýarmy? Bilbiller hujum eden hawaly baglar, bilbil senden geçer, fagan evlenmez. Ýagyşly, ýağmurly, ömürli dağlar, siller senden galar, duman evlenmez. Adam yaradylmış bilentli, pesli, akylly, pikirli, aňylly osly. Yiğitlikdir guya yaz günün fasli, bahar senden geçer, zaman evlenmez. İşte içken gırka var yani. Dünyada baharımız muvakkat, emma Hudaý Taala kıyamatda tökünmeyecek baharda öz cemali bilen, öz ziyareti bilen, Hudaý bilen bile hoş bolup ýaşamak hemmemize nasip etsin inşallah. Hudaý Taala belkim klaslamyz afetten mahfuz etsin, tahzirjarly bize arka. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.